Beýik Taňrym ýagşy günnäm yaman günnen ad etmesin. Naýynsaplan gurrunlaryň gulagyma sad etmesin. İl içinde awray gelsin. Gözlem gülse, çyndan gülsün. Gerek yerde qaşam bolsun. Bütün ömrüm ýad etmesin. Nesip etse gyýylan aýyn, baky söýmeklige taýyn. Namartlar dostum saýyp, çyn dostlardan ýüz etmesin. Akyllydan sapa galsam, berlen wagtyň gadyryny bilsem, ýalňşa aýsam hemme bilsin, yalanlarym düz etmesin. Ýagşy maksatlaryma ýetsem, gadanan nesip etsin. Iýen zadym halal gitsin, ırzgym haram duz etmesin. Wagty geler, ömür geçer. Gözler öçer, yürek öçer. Behişdiniň suwun içer. Dogdakyna köz etmesin.